Aydımdır saat, yüreklerin usalayıp, şakan nazlık bedeyenir insani, erkana sayrayan bilbil misali, goy yanlansın, aydım saadın ovadı. Esselamu aleyküm mehriban iyileşir, hormatly vatandaşlar, aydım saadın hormatly muştokları. Her bir ödüşçörü, aydımdır saatlara singip davarası, qadal bolup ýagnan ýani gülüşü diyarımızda, halkın arkadagly zamana saat ýelimizin her bir günleri şany wakalara, tariha altın harplar öňýärdiler. Gepleşimizin başynda Türkmen halkymyza şeýle eşretli döwrany, bagtyar günler peşkeş beren kahraman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri, elmydama rowany ýollarda, rowaşyklara, üstünliklere beslenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Atalarımızın arzu umytlarynyň bina bolan garaşy hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimizde hemişe toýly günler, bayramly günler ýar bolsun. Mehriban vatandaşlar, edidileşler, ene şeýle ýaşy arzular bilen Türkmen Wady Çileýlim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlma berilýän o wady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny tomoş etmäge çagyrýar. Mehriban iýleşler, hormatly vatandaşlar, o wady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym Şygdymyz bilen biz sizi tanış edýäs. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Zeki Aýdym Şygdymyz, Ağa Mehmet Sapar Muradow gepleşigimiziň bugünkü sanyna mehmançylykda. Ağa Mehmet, gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun Muhammed Orad. Benim gepleşigimiň şu sanında halipalarymyzdan miras kalan aydymlary sağanda halipalarymyz bilen sağanda ýigitlerimiz bilen ýerine ýetip bererin. Bize şöyle ulu mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadagy serdarymyzyň jany sag bolsun, tutýan işler elmedama rowaj alsyn. Köp sağ olun Ağa Mehmet, arzularyňyz hatyrly bolsun. Size mene bir näçe aydymlary toýlarda, bayramlarda, o wady sahnalarda ýerine ýetirýän aydym saat öýjülemizin söýgüsini gadanyp gelýän mundan meýleýän bizde sonuň dörüjülük äleminde dige üstünlikleriň rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Gepleşigimiziň dowamynda da biz size üstünlük arzu edýär, çünki dörüjülük toparmadan taýýarlanan şertleri we sowallary we şertlerimizi sowallanyp biz size ýetirer. Aydym saat öýjülemizden şu wagt garaşýandyr. Elbetde sizin ýerine ýetiren aydymlaryňy diýip söýüp dinleýän bir näçe iýleşmemiz we aydym saat öýjülemimiz we sizin ýerine ýetirmeňizde bir näçe halipalarymyzdan miras galan aydymlary tomoşaşlarymyza ýetirer. Onda taýin bolsa, tomoşaşlarymyzdan tomoş etmäge taýin bolsa, gepleşigimiziň birinçi şertini başlaýyl. Başysyna ul höwes bilen. Mehriban iýleşler, hormatly vatandaşlar, o wady sahnat gepleşigimiziň birinçi şertine başlaýar. Gepleşigimiziň birinçi şerti kalba singen aydymlar diýip adlandyrylýar. Kalba singen aydymlar şertimizde Ağa Mehmet siz bide kalba singen aydymlardan 3 aydym hödürlemeli. Bidem şol 3 aydymy gepleşigimiziň 05-54 gysa belgisine SMS ýolany iýleşmede jaň edip hödürler. Jaňa çygy iýleşimiz sizin hödürlen aydymlaryňyň içinden bir aydym saýlar. Haýsy aydym taýlasa, şol aydymam şu gepleşigimiziň birinçi şertini kalba singen aydymlar şertini ýerine ýetirmeli. Umman şertimiz düşnükli. Boýlaryňa Birinci boýlaryňa, ikinji Alham näde kereşmedi. Alham näde kereşmedi, üçüncü Lukman gyýy. Lukman gyýy. Elbetde bu aydymlar yüreklerde, kalplarda ýaşaýan aydym. Haýsy ýanglananda da hiç bir dinleýijimiz bipark almaz diýip pikir edýäs. Onda mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, bidedir Ağa Mehmediň hödürlen aydymyny gepleşigimiziň 05-54 gysa belgisini SMS ýollan iýleşmede jaň edip hödürler. Jaň etjek iýleşmediň haýsy aydym saýlajagy hemmemiz üçin gydykly. Gelin göreliň, tomoş edeliň, iýleşmemiz bilen tanış bolalım. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Wady Çileýlimniň o wady sahnat gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa, onuň bilen tanış etseňiz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Wepa Berdi Muradow. Wepa, biziň o wady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna Zeki Aýdym Şygdym, Ağa Mehmet Sapar Muradow gatnaşýar. Saatlarynda halipalar bilen, ýigitler bilen. Ağa Mehmet gepleşigimiziň şu kalba singen aydymlar şertini, birinçi şertini, kalba singen aydymlardan 3 tane aydym hödürledi. Şol 3 aydymy häzir biz size hödürleýäs. Şolaryň içinden siz bir aydym saýlamaly. Haýsy aydym saýlasaňyz şol aydymy siz üçin Ağa Mehmet Sapar Muradow ýerine ýetirip berer. Bolýar. Aydymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji boýlaryňa, ikinji Alham näde kereşmesi, üçüncü Lukman gyýy. Lukman gyýy saýlaýan. Lukman gyýy diýen aydym saýlaýaňyz bolýar. Onu Lukman gyýy diýen ol aydymy Ağa Mehmet Sapar Mehmedow häzir sizin üçin gepleşigimiziň şu birinçi şertini ýerine ýetirip berer. Dinleň, diýin jalyň, lezzet alyň dinlejeňiz aydym bolsun, saz bolsun. Köp sag bolun, siziň işiňizde üstünlük arzu edýän. Köp sag olun.
Sağ olun. Elep Ağa Mehmet görüşme diýäl jaňa den iýleşme däp Lukman diýen aýdym saýla diýip onda bize tomoşa diýen ähli tomoşaçlarymyz üçin onu şol aýdym bilen gepleşmediň başyn maşgaly soňra ýene de şertlemede arkaly dowam eder. Başçısına ulu hava söylen. Geyip akça haladım, halım sonra haladım. Bulgur kuyunu haladım, haladım, haladım. Bilsem de bul bakmanı, ide verdim Lukmanı. Ay Lukmanı, Lukmanı. Yoluma bak yâri, ay Lukmanı, Lukmanı. Sensiz dünyam dar yâri, barkit badım var yâri. Yanda yanım var yani, var yani, var yani. Ere vere bak yani, ay Lukmanı, Lukmanı. Ay bunun tamman tizilli, halim barha bezilli. Yoluma bak yâri, ay Lukmanı, Lukmanı. Soradım aydın günden, soradım havayiller. Aynanıp bir yüzünle, yüzünle, yüzünle. Taparın min hükmanı, ay Lukmanı, Lukmanı. Yoluma bak yani, ay Lukmanı, Lukmanı. Can Lukmanı, Lukmanı. Görsün yarımı kuvanar min, sirvi kamadı buylarıma. Kullül peşiş yâri yarasıktı, azap rahadı buylarıma. Kullül peşiş yâri, yâri, yâri yarasıktı.
azap rahat boylarına. Versem boyun yok armanım, hindi hazan yari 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 kur sultanım. İkbalım dinim imanım, kılsam kormadı boylarıma. İkbalım dinim imanım, kılsam kormadı boylarıma. Aşkın bilen onun dadıyla öğrenip beni adat eyle. Ömür ahirari feryat ile yetmez rahat oylarıma. Ömür ahirari yari yari feryat ile yetmez rahat oylarıma. Ürün aşığım fida bolar, il gülüne yari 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 tıda bolar. Haytım ulu yari fida bolar, il keramadon oylarıma. Maltım ul yari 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 fida bolur, din keramadon oylarıma. Yetmez rahaton oylarıma, azap rahaton oylarıma. Merhaba dostlar, hormatly tomoşaçylar, gepleşimizden bugünkü saatna dekin aýdymçy Ağa Mehmet Safar Murat gatnaşýar. Ağa Mehmet köp sag bolsun aýdýas. Endi gepleşimizden ikinji şertine de gelip ýetdik. Ileşimizden bir has köp seslenýän, gowurýan şertleriniň biri taýin boljak. Ikinji şerte başlaýaly. Bolya uluhu vesselam. Merhaba watandaşlar, edileşler owaly saknap gepleşimizden ikinji şertine başlaýas. Gepleşimizden hem ikinji şerti seniň uşuň diýip atlandyrylýar. Senin uşun şertimizde Ağa Mehmet görüşmedi alıp gepleşimizden inip kersanına diýen merip gatnaşyp fadanlarlyk edýän biziň Usat fadanly dostumuz Daňa Tarawy fadanlyk Türkmen döwlet ýürüjçi saçlyk bekdeginiň molmy toýly orady gelip gatnaşýar. Toýda ýadyryp bir näçe aýdymlaryň saatlaryny çalyp berer. Toýlyň çalýan saatyndan haýsy aýdymdygyny bilmeli, tanamaly. Eger bilseňiz gönlüň onu goşulyp ýerine ýetirip bilýäňiz, almak isteseňiz, bilmeseňiz, almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplar bar. Ýa-da bilseňiz gönlüň onu jogap berip bilýäňiz. Umuman şertini düşnükli. Owa düşnükli. Ona biz size üstünlüğü vardı ve diyaz. Senin uşun sakypamydan birinji aýdymynyň sady ýanglanýar. Ağa Mehmet sady ýanglanýar, baş üstüne toýdy. Kull
Güller çırık gülü yerkem kadani Gördüm seni bağda kadın gülyali Bağladım yürüyorum şirin hayali Bağın almanar hali çiğmedim Bağladım yürüyorum şirin hayali Bağın almanar hali çiğmedim Şulaydymyň jogaby halyçy gözel. Hal şu gödür. Jogaby aýtmasyzdanam elbetde ýa jogap kabul etdik. Jogap dogry. Berekeller. Elbetde jogap dogry. Dogrudan da hal şu gödürleýän aýdymyň sadyny toýly şalyp berdi. Elbetde dekin aýdym şeýle Ağa Mehmet Sapar Muradowyň birine ýetirdi. Köp sag bol. Berekeller. Ağa Mehmet jogap dogry. Dogrudan da hal şu gödürleýän aýdymyň sadyny şalyp hemmemede ma'lum bolşy ýaly ýene de sany jogunlardan güneşi diýarymyzda Türkmen halysynyň bayramy ullun toýlanýar. Elbetde bizem şu ýetip gelýän Türkmen halysynyň bayramy bilen ähli ene mamalamyzy, gelin gyzlamyzy, uýalamyzy tüýsüramyzdan gutlaýas we daraklarynyň bady ýatmasyn, elmedama öýlerde şatlyk aýdym saat höküm sürsin. Onu seniň şuň sagypamyzyň indi ikinji aýdymyň sady ýanglanýar, toýlyp başlasyna. Ahar milisine çıksam firana Türkmen sehrasının vardır gülleri Sitin oşuyup tutar çıkacak seyranda Benim dağlarından inen yelleri Aýdym gady Türkmen sehrasy. Türkmen sehrasy. Berekellap elbetde jogap dogry. Dogrudan da Türkmen sehrasy aýdymyň sady. Berekellap Ağa Mehmet köp sag bolsun aýdýas. Indi seniň şuň sagypamyzyň ahyrky aýdymyň sady ýanglanýar. Ondan soňra gepleşimiz ýene de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam eder. Toýlyp başladyna. Bu ne dağdan akan çeşme Tolkullarıyla kirişme Min bir yalğız galan teşne Çöller yatır aramızda Çöller yatır aramızda Berekellap Ağa Mehmet köp sag bolsun aýdýas. Onda ahyrky aýdymyzyň adam Ýyllar ýatyr aramyzda. Yıllar yatır aramızda berekellap jogap dogry Ağa Mehmet köp sag bolsun aýdýas. Biz sizden bundan beýleýän sana dörejlik äleminde ulysynlyklar arzuwlaýas, tölemep toýly görüşme diýäli. Çalan saatlaryňyzdan üçüsini Ağa Mehmet Sapar Muradow bilmegi başardy. Indi biz size ýene de üstünlükler arzuwlaýas. Seniň şu sagypamyzdan şu ýerde jemlenýär. Gepleşigimiz bolsa aýdym bilen, saz bilen dowam edýär. Onda Muhammed Oral bize tomaşa edýän ildeşlerimiz üçin halipalarymyzdan miras galan aýdymlaryň bir ýerine ýetirip bereýin. Mehriban ildeşler, hormatly tomaşaçylar. Onu biz o wagty saknat gepleşigimizde Ağa Mehmet Sapar Muradowyň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýär. Sizem dinläňiz, jalyň dinleýiňiz aýdym bolsun, saz bolsun. Asliler ne diyarım İdabili araşmadı Yürük parmey birine barmey Gülümünde örüşmedi Yürük parmey birine barmey
soyuldurup ilim olsun bağlar mehir erişmedi soyuldurup ilim olsun bağlar mehir erişmedi غيظم قلبي باخر يا غيظم يا شروبك دور يارم الخمنادي إرشمدي يا شروبك دور يارم الخمنادي إرشمدي soyuldurup ilim olsun bağlar mehir erişmedi aşığımın almanarım hasbi bahar yâlıydım yaşırımeki ver yarım al-Muhammed'i erişmedi yaşırımeki ver yarım al-Muhammed'i erişmedi bağlar mehir erişmedi soyuldurup ilim olsun bağlar mehir erişmedi yaş yürümeki ömür yarım Al-Muhammed'i erişmedi bağlar mehir erişmedi bağlar mehir erişmedi Keşteyleyip geldim aşkın dağından Ne beladır kimse çeker bu derdi Aşkağın arsalar göğüne koynum Gök titreyip çeker derdi Aştağıl arsada koynum Gök titreyip çeker bilmez o derdi Aşka seyretmese yanmaz çırağlar Aşka düştü kuşlar kurdalar İngiler
hayvatlı vatno dağlar girip çeker bilmedey bu derdi İngiler hayvatlı vatni dağlar girip çeker bilmedey bu derdi Çüllür düllür çeker bilmedey bu derdi Dimincim şeyler kalmadı dava Çüllür düllür çeker bilmedey bu derdi Kalıp durağımın gider bile mira uymuş bu derdi Ölmek ayrılmak kalıp durağımın gider bile mira uymuş bu derdi Gider bile mira uymuş bu derdi Uymuş şu derdi, uymuş şu derdi Mehriban iyileştir, hormatly tomaşaçylar. Siz Türkmen wagtyly ýylynyň owaly sahnat gepleşiginde tomaşa diýäňiz. Indi gepleşigimiň Ağa Mehmet 3-nji şertine de gelip ýetdik. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimiň 3-nji şerti adatdakylar gali owaly sowallar diýip adlandyrylýar. Owaly sowallar şertimizde halipalaryň dörejine degişip bir näçe ýürekleri, kalplarda ýaşaýan aýdymlar we şol aýdymlaryň sözüni ýazan şahyrlar we sazyny ýazan kompozitorlar. Biz iki ugur boýunça sowal taýýarladyk. Siz häzir haýsy bolsa bir ugur saýlamaly, ýa kompozitorlar ýa-da şahyrlar. Haýsy ugur saýlasaňyz şol ugur boýunça da biz size sowal berem. Haýsy ugur saýlaýas? Kompozitorlarmy, şahyrlarmy? Kompozitorlarda. Kompozitorlar saýlaýar. Bolýar. Onu kompozitorlar uguruna biz size üstünlikler arzu edýäs. Owaly sowallar sakypamyzyň birinji owaly sowal şeýle ýani seniň uşuň sakypamyzda ýanglanan hal şu ödürleýän aýdym. Şol aýdymyň sazyny ýazan kompozitor kim? Şol aýdymyň sady aýdy kompozitoriň dörejine degişli. Almak isteseňiz bu şertimizde de bolup biläjek 4 sany jogaplary bar. Bildiňiz gönül onu jogap berip bilýäňiz. Onda mümkin olsa jogaplaryňyz bilen tanış bolaýar. Bolýar. Jogaplar bilen tanış edýäs. Jogaplaryny söýdiňler. Birinji Nuriýady Bayramow. Ikinji Muhammed Turdy, Ata Turdy. Üçüncü Ata Esadow, dördüncü Ata Çary. 4 tane jogap. Nuriýady Bayramow, Muhammed Turdy, Ata Turdy. Hemde Ata Esadow, Ata Çary. 4 tane jogap. Şu jogaplaryň içinde bir jogap, anyk we dogry jogaplaryň biri. Haýsy kompozitoriň dörejine degişi bolup biler. Nuriýady Bayramow,
Muhammed Durdu Atadurdiyev, Ata Esadov, Attaçari. Nuriyat Bayram fa däl onu jogaplaryň içinden aýraýyn. Bolýar. Jogaplaryň içinden onu aýrýar. 3 tane jogap gal. Muhammed Durdu Atadurdiyev, Ata Esadov, Attaçari. Ata Esad hem däl Muhammed Orad ona aýraýyn. Bolýar. Ata Esadov onu jogaplaryň içinden aýrýar. 2 tane jogap galy. Muhammed Durdu Atadurdiyev hem de Attaçari. Muhammed Durdu Atadurdiyev hem de Attaçari. Muhammed Durdu Atadurdiyev. Muhammed Durdu Atadurdiyev dip jogap berýär mehriban tamaşaçylar. Bizem jogap kabul edip alýas. Jogap dogry-mı? Jogap ne dogry? Del jogap dogry. Berekeller. Elbette jogap dogry. Doğrudan Muhammed Durdu Atadurdiýewiň sadyny döredilen hal şu gözelliğini aýdy. Berekeller biz size sunu vardı. Ödiyas. Indi ikinci owazy sowalymyzy getirýäs. İkinci owazy sowalymydan şeýlep aýdym gady Şirmay Dara. Olayma bilýärsiňiz. Indi şol aýdymyň sadyny ýazan kompozitor kim? Aýdymyň sady aýty kompozitoriň dörediňi degişli. Jogap berýärmi? Gönlüňiz jogap bam. Şah Mehmet Bäşim. Gön jogap berýär. Jogap kabul edýär mehriban tamaşaçylar. Şah Mehmet Bäşimiň sadyny döredilen Şirmay Dara diýen aýdym dip. Ağa Mehmet jogap berýär. Bu jogabam dogry Şah Mehmet Bäşimiň sadyny döredilen Şirmay Dara diýen aýdym. Bu aýdymy bir de tamaşa edýän ileşmede elbetde bilýändirler. Şah Mehmet Halifam dörediňi degişliligini olaram şu wagt jogaplaryny berendirler. Indi ahyrky owazy sowalyny getirýär. Soňra bolsa ýene de aýdym bilen gepleşimiz dowam edýär. Aýdym gady Halşy gelin. Halşy gelin ýene aýdym. Şu gözel birinjimiz ahyrky owazy sowalymyzam Halşy gelin. Hawa bilýän Atawliýewiň sadyna döredilen Halşy gelin diýen aýdym. Berekellap jogap dogry jogap kabul edýär. Merhabatslar Atawliýewiň sadyna döredilen Halşy gelin diýen aýdym. Owazy sowalar sakypamyzam ağa Mehmet şu ýerde jemlenýär. Indi bolda gepleşimiz ýene de aýdym bilen dowam edýär. Bir de tomoşa edýän ähli aýdym taýýajlarymyz üçin Haly palamyzdan miras kalan onu bir gowy aýdymlarda ýerine ýetirip berdiler. Ähli ileşmedi bilen diňler. Ulhu we Sülen.
çıktım güllere bilen o meylededir Dağ bilen daşı dost ediver Adam bilen daşı dövülüver Dağdan daşa karar olur dostum vefadar ettin Leyli kıydı unuttum Leyli kıydı unuttum Könüdir de duçar oldum Könüdir de duçar oldum Ülkem yaşıl giyinli Ülkem yaşıl giyinli Bülbül aşık yanıma Altın güydüm gelindi Durna aşık güydüm Altın güydüm gelindi Durna aşık güydüm Kurab parlanar gri gözli durnono
ileri uçmaktır. Dermanlar su varsa yar yerden su içmektir. Ak kanatlar balgasın, ülkemde balgasın. Gidin bilin uçlaşıp, il ul kara kalmasın. Gidin bilin uçlaşıp, il ul kara kalmasın. Ähwan ýeşil hormatly tomoşaçylar, Türkmen wasyla ýylmynda o wady saknat gepleşigimiz dowam edýär we ýerine ýetirip beren Aýdym şuň bolsa, Ağa Mämet Saparmuratov köp sag bolsun aýdýas. Ağa Mämet gepleşigimiziň ahyrky şertine de gelip ýetdik. Gepleşigimiziň hem ahyrky şerti elbetde saýlanan aýdymlar diýip adlandyrylýar. Saylanan aýdymlar şertimizde aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS ýollan bir näçe aýdym taýýüjlerimiz bar. Şolaryň içinde has köp isse bildirilýär. 2 aýdymy bizde hödürleýär. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimiň fanyny girip seredip görür hemde olaryň atlary bilen tomoşaçylarymyz tanşydy. Birinji dillen lälem, ikinji söýmediň gödel. Aýdym saýlaýar. Muhammed Ora söýmediň gödel diýen aýdym ýerine ýetirip beräýin. Onda söýmediň gödel diýen aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimiň fanyny girip seredýäs, olaryň atlary bilen tomoşaçylarymyz tanşydýas. Ahly welaýatynyň ýaşaýjysy Wonsprat Hanjaýyklaň maşgalasy ýürütip aýdym dinlemek isläp SMS-ler ýollapdyrlar. Lebap welaýatynyň Saýyt etrabyndan Akşemal Muhammedow, Mar welaýatynyň Türkmenqala etrabyndan Nogrod Orad Mämedow ýürütip maşgala üçin aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Dünýä gödel Hoja Muhammedow, Mar welaýatynyň ýaşaýjysy Ahmed Begmämedow, Ahly welaýatynyň Göktepe etrabyndan Niýazyýeklaryň maşgalasy, Balkan welaýatynyň Bayramowyň maşgalasy, Mar welaýatynyň Mar etrabynyň ýaşaýjysy Muhammed Muradowlaryň maşgalasy, hemde Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Bahar Anwödow gepleşigimiziň her sanynda tomoş edýändigini ýazyp ýollapdyr, hemde gepleşigimizde de aýdym dinlemek isläp öz SMS-leri ýollapdyr. Hemde ahly welaýatyndan mahym ýürüti aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde öz SMS-lerini ýollapdyr. Birin gepleşigimizde SMS ýollap gepleşigimiz bilen işçiň ara gatnaşykda bolýan aýdym taýýüjlerimiz köp sag bolsun aýdýas. Başga da dinlemek isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa, ýa-da gepleşigimiz barada teklipleňiz, sowallaryňyz bar bolsa gepleşigimiziň 0554 ýsa belgisine SMS-leňizi ýollap bilerdiňiz. Biz bolsa gepleşigimizi Ağa Mämet Saparmuratov ýerine ýetirjek. Söýmediň gödel diýen aýdym bilen gepleşigimizi dowam edýär. Baş üstüne. Bahar çağından bahar güllerine yayladım ödül. İşlendi zamanım bağır bağırlı. Aydımda kan yedim oynadım ödül. İşlendi zamanım bağır bağırlı. Aydıma kan yedim oynadım ödül. Çektim ben orada aşkın
gezerin Barsa parmarazam bir gezerin Alhamda toşuyni kaynadım mıdır Barsa parmarazam bir gezerin Alhamda toşuyni kaynadım mıdır Her günde gördüm hep yine hayali Güllerim dokuyunim duymadım öyle Her günde gördüm hep yine hayali Güllerim dokuyunim duymadım öyle Ay niyedin tapın Mazık yalidim Mindi doloni Ahir haylat tattım başka oğlani Güllerim dokuyuni duymadım öyle Ahir haylat tattım başka oğlani Güllerim bittiğini duymadım öyle Önlerim dokuyunu duymadım öyle Sevmem bil seni Söyledim öyle Ene mehrbany ile sor hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen wasile ilminden o wagt saknat gepleşimizin bugün sanyny tomoş etdiňiz. Gepleşimizin bugün sanyny Ağa Mehmet Saparmuradow ýürütip bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdik. Taýýarlan şertlenmede jogaplanyrmagy başardy. Ağa Mehmet biz size mundan meýlegem. Sunuň däleminde dürüjlük äleminde ulussunuklar ardulyat elmydama joşuny wadyňyz toýlarda, bayramlarda, o wagty saknalarda hemişe ýangynyp durmagyny aýdym söýjüligimiň hemişe gadygyn el çarpışmalarına munadip bolup gelmegini tüýsüremizden arzuw edýär. Köp sag bolun Muhammed Ora. Bize şeýle mümkinçilikleri öğretip berýän gahryman arkadamyň arkadagy ferdamyň jany sag bolsun. Elmydama tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Köp sag bolun Ağa Mehmet, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bilen siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Gepleşigimizde siziň ýerine ýetiren aýdymyza sadanlarlyk edilne biziň ustat sadanlarymyz we halipalarymyz we sadana dostlarymyz we köp sag bolsun aýdýar. Elmydama toýly ýurdumyzda joşuny sazlaňyz, toýlamyzy, bayramlarymyz bedäp dursun, üstünlük kemraňyz bolsun. Sag bolun. Mehrbany ýeşler, hormatly watandaşlar, aýdym sadyň hormatly müştaklary. O wagty saknat gepleşigimiziň bugün sanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda rowşan geljege tarap alyp barýan, türkmen halkymyza şeýle eşretli döwrany wagtyar günler peşkeş beren gahryman arkadamyzyň, arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Siziň her biriňiziň maşgul ojaklaryňyzda çağa gülküleri, ýeni huduly türkmen aýdym sahatlary elmydama ýanglanyp dursun. Mehriban watandaşlar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz o wagty saknat gepleşigimizden bugünkü sany geçirip gutorýar. Siz bolsa Türkmen wasile ilimine tomoş etmeňiz dowam ediň. Çünki Türkmen wasile ilimi siziň wagtyňyzyň hasam şahatly, aýdym sahaty geçmek üçin bir näçe gadakly gepleşikleri, aýdymdyr sahatlary size ýetirýär. Onu näme ýene-de ýaýlymda duşýan çak, hoş, sag bolun.